Salam mehriban doganlar, edi dilleşler, kadırdan tomaşaçylar. Öňüňde bereket, ömrüňizde bereket. Bugün 21 mart. 21 martyň türkmenler üçin, diňe Türkmenistandakydan bütün dünýadaky türkmenler üçin, şeýlede türki halklar üçin gaty uly taryhy ähmiýeti bar. 21 mart ilk başta bizim ata-babalarymyzyň gaty elkenç garğançylykdan gaçyp dağlaň arasynda gildiğin bir jülgede bukuda ýaşap, şo taýda täzeden köpelip, güýçlenip, özüni hemme taraplayın kämilleşdirip, soň rowaýatlarda aýdylşýaly demirden olan dağı eredip erkinlige çıkışının, ýagny täzeden taryhyň tahtasyna çıkışının günü 21 mart. Şoň üçin 21 mart diriliş günü, täzeden taryhyň tahtasyna çıkış günü ýa-da Ergenekon günü, Ergenekon jülgesinden çıkış günü hökümünde gutlanypdyr. Ondan soň taryhyň tahtasyna öçmejek ýyzlar galdyran Ogulhan atamyz 21 martda dünýäden düşýär. Bugün ýagny 21 mart Ogul günü, Ogul bayram hökümünde gutlanypdyr. Şonuň ýalyda 21 mart biziň gadymy 12 haýwanly ýyl hasamyza görä täze ýylyň täze günü ilkinji günü bolan soňam bu täze ýyl bayramçylygy hökümünde gutlanypdyr. Ýöne soň bugünüň ady täze günniň parça bir ady ugurylypdyr. Newroz ýagny täze gün hökümünde. Ýöne biz buny öz milli bayramymyz bolan soň parça ad bilen dälle türkmen ady bilen gutlaýar, ýatlaýar we gutlamaga bellemäge şundan ata-babalarymyzyň tejribelerinden alham almaga dowam eder. Şoň üçin mehriban doganlar, nähili atlanyrsaňyz atlanýaryň. Bu biziň milli bayramymyz. Şoň üçin 21 mart Ogul günü, Ogul bayramy, ala ýadyň, bahar ýadyň, sultan günü, täze günü, täze ýylyň täze günü. Şu bayramçylyk bilen, bahar bayram bilen, täze gün bayram bilen, diriliş bayram bilen, Ogul günü, Ogul bayram bilen bütün dünýädäki türkmenleri tüýsürekden gutlaýan. Hereket atly Birleşen Türkmen Halk Frontunyň göreşiniň adyndan, hak bileleşiginiň adyndan şol wagtyň özünde de 1994-nji ýylyň 21 martynda Türkiýanyň paýtagty Ankara şäherindäki Gazi Üniversitetiniň düşülgesinde guramaçylygyny bilelikde gurunan Nowruz bayramymyzda düýü tutulan dünýä türkmenleriniň hereketiniň döredilen günü bolan soň başga bir tarapdanam biziň türkmenliň biri-birini tanamagy, biri-biri bilen ysnaşmagy, gatnaşyklary ýola goýmagy. Iň soňunda da, iň soňky tapyr hökümünde de bilelikde öz ykbaly geljegi üçin görüşüp ýeňişli tekliklere ýetmegi maksady bilen döredilen we şol urda iş alyp barýan dünýä türkmenleri hereketiniň hem 21 mart döredilen günü. Şu gün 28 ýyl bolýar. Dünýä türkmenleri hereketiniň döredilmegine. Dünýä türkmenleri hereketiniň döredilmegine. Türkmenliň biri-birini tanamagyna, atnaşmagyna, gatnaşmagyna, gatnaşyklary açyp gatnaşyklaryny kämilleşdirmegine we şu gatnaşyklaryň inni iş hyzmatdaşlygyna bilelikde türkmenliň ýagty geljegi üçin, eşretli geljegi üçin ýeňişli tepkiklere yetmek maksady bilen täze tepkide yetirilmegine we täze tepkide de üstünlükler gazanylmagyna mühim rol oynan iňleşleme, görüşdeşlerime
dünya türkmenläriniň öňdebarjylaryna, sunwat we medeniýet işgärlerine, intelligensiýa wekillerine, öňdebarjy ýaşlaryna, ýaş kiçi ýaş ullaryna hemmesine çäki minnetdarlyk bildirýän we şu günkü Goşa baýramyň dünya türkmenlerine bagyt getirmegini, şogluluk getirmegini şu günden başlap bütün dünyadaky türkmenleriň her biriniň görjek gününiň, ýaşajak ömrüniň her fursatynyň bahar ýaly bolup geçmegini beýik bir wardan dilige edýän. Mehriban doganlar, Nowruz baýramyňyz, bahar baýramyňyz, Oguly günüňiz, Oguly baýramyňyz, Direliş günüňiz, Ergenekon baýramyňyz gutly bolsun. Milli baýramlarymyzy ýaşadalyň, milli baýramlarymyzy ýatdan çykarmalyň, milli baýramlarymyza gowy düşüneliň. Mundan soňky nesillere ata-babalarymyz däp desturlaryny dowam etdirip miras goýalyň. Toýlaryňyz toýa ulaşsyn, bayramlaryňyz bayramlara ulaşsyn. Nowruz baýramyňyz, bahar baýramyňyz, Direliş günüňiz, Ergenekon baýramyňyz, Oguly baýramyňyz we Oguly günüňiz şeýlede gadymy 12 haýwanly ýyl hasabyna görä täze ýylyň täze güni hemmäňize gutly we düşümli bolsun mehriban doganlar. Saglykda we toýda görüşelim. Sag bolun.